Ağama bağışlanan setirler. Nusga bolup gezdiň sen men ýanymda. Nusga bolup galarsyň sen serdajan. Ömürlük haky damda ornuň bar. Yatan ýeriň ýagty bolsun serdajan. Käbä mejem, kıvla matam oğulsuz. Ağa inisiz, ini ağasız gally. 84 ýaşyn ötüren mamaň dayançsız hemrasyz agdyksız gally. Bilýän, ykbalyň ýowuz oýnuny garşy çykyp bolmaz, Huda işidir. Dilegim dogalam seniň alnyňa okumak, ýollamak dogan işidir. 26 ýaşynda bolup görmän bu dünýäniň lezzet hormatyn. Gitdiň bakyýa sen terk edip çekerin ömür boyu onuň eziyetin. Menem göz ýaşlarymy ýaşaryp bu panyda dertdeş ýürek gözleýän. Meger ýadgat insan bilen ýaryşyp adamlaryň üstünden hökümün sürýär. Kyn günlerde gollaw berjek agamdyň. Yatan ýeriň ýagty bolsun serdajan.